Yer şarının damar diwestik gördüňmi? Ine şu örýän kanalyň adyna Suez kanaly diýilýär. Özüm iki tane uly okeany birikdirýär. İki tane ullokan kontinentden kesip geçýär. 10 ýyllap şu kanaly hiç ýyly tehnikasy zasyz millionlarça adam eli bilen gazypdyr. Ahyrym 1869-njy ýylda ýanky kanal orta deňdi bilen Gyzyl leňdini birikdirýär. Şeýdem dünýäň kartasy täzelenýär. Inni Aziýa bilen Ýewropaň arasynaky deňiz derýa ýoly 8000 kilometr gysgalýar. Ine şu karta terede vurmun. Aziýadan Amerika ýol nähili gysgalypdyr. Ýürüp gideýin dedi. Bilýärmi sen şu günne Suez kanalynyň üstünden näçe müňläp gemi geçip näçe milliardlawan pullaň aýlanýany. Kartadan teredende öýde bir gyl ýaljak uzunlugam 190 kilometrjik bolan bu kanalyň çödüp oturan meselelerini gördüňmi? Nerwa degmenrek meseleleler bilen düşünşip işläbermesen, et şey diýip ýoluny ýapyp goýsalar töler oturarsyň da näçe diýseler, wagtyny gidirmejek bolup. Esasen pullu jatalamlaş geçilýän ýeri ene şu taý Port Said. Gatny nerwa degwersen öýdüň aýlak goýberseler ýüküm Ýewropa şeýdip Afrikaň aşagynyň aýlanyp geçýänçe getirýän datdan soraw geçip gider da. Ferret Burman. Men go kredit ýanýan Luboy gamiňem 130% şu kanalyň üstünden geçip gören bir sorak göräýär.